Aý oglum. Haý. O ata. Näme etjek bolýaň? Şu erikden iýjek bolýan sag. Ýok, oglum entek o bişsin a entek o bir saralmaly gowy erik ýeniň. Ene, ýaňja saralyp başlapdyr, ine görýäň. Bular gowja saralsyn oglum, ondan iýersiň, arkaýyn bol. Hawa. Anha, eneňem ana tüweleme tamdyrdan çörek çykaryp dur. Häzir gyzgynjak çörek iýeris oglum. Bolýamy? Aý, olay. Gitdi-aý walla. Gözel! Ene! Aý, aý oglum, eneň tutdurmaz indi, gitdi, haý, gitdi, het gyňajynyň halgady. O çöregem alyp gitdi-aý walla. Ha, bar oglum, sen maňa orak getirip ber. Bar. Mallara ot ýygaýyn oglum, getir hadi.